Salam yüreciklerim. Anha bugün Şirinam öz akkauntunu 3. konkursunu geçiriyor. Bu konkursun beyleklerden tapawdy, sowgatlar öňküden has köp. Onuna men sizi sowgatlar bilen tanıştırayım. Birinci ýere 1000 manat pul bayragy, ikinci ýere 500 manat pul bayragy, üçüncü ýere bolsa 450 manatlyk taýin koýnak. Ýürejiklerim koýnagym islenlik renkini özüňiz saýlap alyp bilýäňiz. Dördüncü ýere 300 manatlyk taýin koýnak. Beşinci ýere bolsa 250 manatlyk taýin koýnak. Altıncı ýere bolsa Moda Shop tam accountynyň adyndan iň koýnaklyk mata. Barkadylymy? Ana. 7-nji ýere Nurany Art accountyndan isleňize görä portret saýlap bilersiňiz. 8-nji ýere Shop tam online accountyndan iň koýnaklyk mata. Ana. 9-njy ýere iClashes tam accountyndan 3D naraşýony kirpik. 10-njy ýere Şajahan keşdelerden owadan ýaka mehribanlar. 11-nji, 12-nji, 13-nji ýerlere 200 manatlyk pul bayragy, 14-nji, 15-nji ýerlere bolsa 100 manat pul bayraklary. Konkursyň şertleri: birinji şert Şirinam accountyna agza bolmaly. Ikinji şert Şirinam accountynyň sagyrçynda podpiskada turan sponsorlaryň hemmesine agza bolmaly. Üçüncü şert bolsa şu postyň kommentariýasynda 3 we ondan köp dostum bellemeli. Dördüncü şert post historiýaňyzda paýlaşyp Şirinam accountyny bellemeli. Beşinji şert bolsa Aynura Angela YouTube'da agza bolmaly we jaňjaga da basmaly. Şertlemer şundan bar. Bayraklar belki senki bolar. Nesiben synak gör.